Hormatly aýdym söýjiler, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň garkynç döwründe halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna gahrman arka daly gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmen milli medeniyetimiz, milli aýdymsa sunwatymyz dünýä ýüzüne ýaňsalýar. Türkmeniň milli medeniyetini, milli aýdymsa sunwatyny halypa şägirtlik ýoluny ösdürmekde bize döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka daly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýas. Gahrman arka daly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary beslensin. Mehriban ýyleşler şu pursatdan peýdalanyp milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni bilen gahrman arka daly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüremizden gutlaýarys. Bayramymyz gutly bolsun mehriban ýyleşler. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen, halipalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täsanyna başlaýarys. Alsalın ceyhune coşandır bugün, köşke eyvalarım rövşündür bugün. Merteben elimden aşandır bugün, kahraman terdarlı bir karar vatan. Yüreklerim aydımı, zamananın arşa kalan aydımı, kahraman serdarlı bir karar vatan. Köklerin zemini terin arşıdır, kuyusun şuloti kalın kırşıdır. Dünyan Türkmenistan adlı nakşıdır, kahraman terdarlı bir karar vatan. Dünyan Türkmenistan adlı nakşıdır, kahraman terdarlı bir karar vatan. Arkada terdarlı bir karar vatan. Gepleşigimiziň bu gedek sany Türkmenistanyň medeniyet, sport, syýahatçylyk we jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň geňeşi hemde Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň hemde Miras teleýaýlymy bilen bilelikde taýýarlan aýdym sazly gyzykly söhbetleşigimizi size ýetirýäris. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary bilen sizi tanyş edeýin. Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagşylyk sunwat kafedrasynyň ulumollumy Mehri Hojaýew hemde şähertleri bize mihmançylykda. Halipaň şähertleri bilen sizi tanyş etsem, Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagşylyk hünäriniň 3-nji ýyl talebi Oğul Sultan Han Ýelliýew şeýle de Maýa Kuliýew adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Bagşylyk hünäriniň 3-nji ýyl talebi Oral Muhammed Sadak mihmançylykda. Mehri Halipa Bagtyar talipler siz gepleşigimizi hoş gördük. Mehri Halipa gepleşiginiň başyny siz bilen dowam edäýin. Halipa berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna gahrman arka daly gahrman serdarymyzyň saýasynda türkmen milli medeniyetimiz dünýä ýüzüne ýaňsalýardy. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan döwletimizde bir milli aýdymsa sunwatymyzy ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredildi. Halipa şolar dogrusyna gepleşigimizi dowam edäýin. Köp sag ol. Kerwanyn ha dogrudanam garaşsyz Baky tarap Türkmenistan ýurdumyzda
asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstünde bagtyar ýaşaýan ýurdumyzyň her bir uller toýdur bayramlara weslenýär. Milli medeniýetimiz, sünnetimiz bir bayramçylyk dawaralarynyň şeýlede bir halkymyzyň şeýle ruhy welentliginiň alamaty bolup durýar. Biziň milli aýdymsa sünnetimiz halkymyzyň kalbyna, aňyna ýaşaýar. Elbetde näme biziň şu asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstünde şeýle bagtyar ýaşaýan ýurdumyzdan bugun kunlarda da ýurdumyza Nowruz bayramy ýetip geldi. Milli bahar bayramy bugun kunlamyzda gülgülälekli meýdanlarymyzda Türkmenistan ýurdumyzyň dürli künjeklerini uly şatlyk şowhun bile bellenip geçilýär. Şol dawaralaryň bezegi biziň medeniýet sungat işgärlerimiz, milli aýdymsa sungatymyz, milli başçylyk sungatymyz bugun bütün dünýä ýaňsalýar. 2025-nji ýylymyz halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýip eglan edildi. Ýylymyzyň şeýle atlandyrylmagynyň özüne uly many bar. Biziň türkmen halkymyzyň kalbyna, ýüregine asudalyk, parahatçylyk, dostdoganlyk ýaşaýar. Goňşy döwletlerde dostdoganlygy, parahatçylygy ündeýän halkymyz bar. Pursatdan peýdalanyp milli bahar bayramy bilen türkmen halkynyň milli lideri, Mehriban hem gahrman arkadağımyzy, hormatly prezidentimiz arkadağly gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy tüýsüregimden gutlaýan, bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan, türkmen medeniýetiniň sungatynyň, türkmen milliliginiň haqqy we narlary, Mehriban hem gahrman arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadağly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. İl yurt bähwetli adamzat ähmiýetli alyp barýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Sag bolun Halipa, gepleşimiziň şu ýerine mümkin bolsa bir şähertleriniň ýerine ýetirmegine bir ajaýyp aýdymlardan dinläýälen, soň gepleşimiz söhbetdeşik arkady dowam ediberýär. Başysyna Götürmen ölünçem senin ýaly perden alıp ölüne denin gel sürüli devrani umidile pıryani görjegim oňjagym sensiň maňa mehriban hineyle hiratma gelme dostum ne tuan aşıklık yolun tutup taşlamağın gülüm can alıp ölüne denin gel sürüli devrani umidile pıryani Başlarım alın kimin kara gözüm mehbana bir ecil biçare otlar salma şu cana kara ölüne denin gel sürüli devrani umidile pıryani
yar beni memnet ağırdır dağın daşı Kana dil direnleri şaşınır akıl kuşu Neçe tarif edilir finçe olmaz her kişi Barı ölü nedenin geltiröylü devrani Umidiyle bir yani Neçe tarif edilir finçe olmaz her kişi Ağlı ölü nedenin geltiröylü devrani Umidiyle bir yani Halipa sağ bolun, ajaýyp aýdymlarym diňledik. Gahrman arka damynyň, arka daly gahrman serdarymyň saýasynda Halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Şolar dogrusynda gepleşigimizi dowam edäýin. Halipa şähertlik ýoly biziň türkmen halkymyzda bir milli bagysçylyk sungatymyzda gadymdan gelýän däpleriň biri. Halipa şähertlik dogrusyna biziň dessallarymyzda, şa dessallarymyzda da bellenlik geçilýär. Elbetde ähli hünärlerde de bir halipa şähertlik ýöredilýär. Emma şu milli bagysçylyk sungatymyzda hasda bir ýörgüllü bolupdyr. Elbetde gadymiyetde şu ukyby bar bolan çağany bagysçylaryň öýüne eltik gaýdyp, şonuň bir atly awraýly bagysçy bolmagyny ünnäpdirler. Hemde näme şu halipa şähertlik gadymdan hem biziň şugullarymyzda çelle saklanyp gelipdir. Ählimiz bilýär, şu halipa şähertlik dogrusyna biziň şa dessallarymyzda da bellenlik geçilýär. Anha Necep oglan dessanyna Necep bir aşgaýdyň pire şägirt durup onuň elinden bir näçe şey aýdym sadyň inçe esärlerini öwrenip özüniň bir bagşylygyny il halka suwud edýär. Türkmen halkynyň milli lideri Mehriban hem Gahrman arka dağymyz öz kitaplaryna, ýagny ile döwletgeler bolsa, medeniýet halkyň kalbydyr. Türkmen medeniýeti ýaly kitaplaryna da halipa şähertlik dogrusyna aýratyn belläk geçýär. Bizem näme şu Maýkuly Wadynak Türkmen Milli Konserwatoriýamyz aýdym sadyň medeniýetiň sungatyň ojagy, Maýkuly Wadynak Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň bagysçylyk sungaty kafedrasyna talip ýaşlara ýörüte täsiqlanan maksatnamy esasyna halkymyzyň kalbyna siňkiden türkmen halk aýdymlary bilen birlikde mukamçy kompozitorlarymyzyň täze döredýän, ýagny garaşdyrlygymyzy, bitarapligymyzy wasp edýän, şeýlede döwrümizin bagtyarlygyny wasp edýän täze aýdymlaryny öwredýär başardygymyzdan. Elbetde näme şu taliplerimiz özleriniň öwrenen aýdymdyr sadlaryny ulu sahnalarda yerine ýetirenlerine hasda bir buýsanjymyz artýar. Anha hemmemiz bilýär, bagysçylyk sungatymyz dogrusyna Çalsana bagysy atly bätleşik eglan edildi. Şol bätleşikde de talip ýaşlarymyz gatnaşyp özleriniň aýdymdyr sadlary bilen halkymyza ruh lezzet berýärler. Şol bätleşikde görnükli baýraklara münasip bolýarlar. Bu bolsa näme biziň çeken zähmetimiziň miwesi bolupdyr. Biz buýsanýas, begenýas, sözümiziň başyna da belläk geçdik. Bagşydyr sadanalarymyz, medeniýet sungat işgärlerimiz, toýdur bayramlarymyzyň bedegi elbetden şu ýyl, ýagny 2025-nji halkara parahatçylyk we ananşmak ýylymyzda bitarapligymyzyň 30 ýyllyk bayram uly şatlyk şowhun bile bellenlik geçiler. Bizem näme talip ýaşlarymyz bilen birlikde täze aýdymlarymyz bilen, sadlarymyz bilen halk köpçüligini begenler diýip nandyrasym gelýär.
degeden ata babalarımın yekanı dağlar Qarı qovuqların manilar silen Pırağın sığırının dukanı dağlar Ankuçanna dibiri bakarım pasli Çeşmeler çırpıncıp coşarlar çasli Açılır leleler cennettir misli Aşıkların nama okan dağlar Ay bilet başın asman bilen birleşer Dert ayağında keklikler sayrışır Gülgölümde şirpelenler arlaşır Üşkelteyimin bir yıkan dağlar Sana seyran eden hayranır şartır Kanlıylık idağlar dövmeyattır Muğu öterdendim ömrü sayattır Göz açıp bilimin diken dağlar Muğu öterdendim ömrü sayattır Göz açıp bilimin diken dağlar Sana seyran eden hayranır şartır Kanlıylık idağlar dövmeyattır Muğu öterdendim ömrü sayattır Göz açıp bilimin diken dağlar Muğu öterdendim ömrü sayattır Göz açıp bilimin diken dağlar Aşıkların nama okan dağlar Halipa berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüni halkara parahatçylyk we ananşmak gelini gahrman arkadamyzyň arkadalyk gahrman serdarymyzyň saýasynda bir taraplamyzyň 30 ýyl bayramy uludan bellenip geçiljek. Sizem bir öz şähertleriniz bilen öz täze aýdymlaryňyz bilen täze sağlaryňyz bilen toýdur bayramlarymyzda çykyş edip durdyňyz. Magtumul Pragynyň goşgulary bagşylyk sunwatyna orunda ursunny gepleşigimiz dowam edäli. Anha 2025-nji ýylymyz halkara parahatçylyk we ananşmak ýyllyp aglan edildi. Geçen ýylymyz bolsa näme? Magtumul atamyzyň 300 ýyllyk bayram münasibetli Pähim paýhas ummany Magtumul Pragy ýyllyp aglan edilipdi. Şo ýylymyz bir üstünliklere beslenip jemlenni. Anha ýurdumyzda milli bahar bayramynyň şeýle bir ajaýyplyklara beslenip ýaýwanlanýan döwrüne buýsanjymyz artýa elbetde näme? Biz şu yaş taliplerimiz bilen birlikde yurdumuzun döwlet derejesine geçirilýän toýdur bayramlaryna özümiziň aýdymdyr saatlarymyz bilen gatnaşýanymyza buýsanýas. Elbetde akyldar şahyrymyz Magtumul Pragynyň goşgulary biziň milli başçylyk sungatymyzyň içine siňkiden. Magtumul atamyz öz şygyrlaryna berkarar döwlet islerini, akyldar şahyrymyzyň arzulan şeýle ajaýyp zamanasyna ýaşamak bagty bolsa biziň paýymyza düşdi. Elbetde Magtumul Pragy, Magtumul sözlerim sada goşdan uz bolar diýe. Magtumul atamyzyň şeýlekin fetirlerinden ruhlanan bagşydyr sadanlarymyz akyldar şahyryň ähli goşgularyny diýen ýaly bir aýdym edip ýerine ýetiripdirler. Bize de halipalarımızdan miras kalan şol aydımlar öwrenip hem de talip ýaşlarymyza öwretmek biz üçin
Magtymly Pragynyň şygyrlaryna watan söýjülük, ene toprağymyza bolan söýgi, agdybirlik, jebetlik, mertlik ýaly bir ýaşlamada gowy häsiýetleri öwretmekde bir şey Magtymly Pragynyň şygyrlaryna şol temalar ählisi sink gidipdir. Elbetde ýaş taliplerimiz, akyldar şahyrymyz Magtymly Pragynyň şygyrlaryna watan söýjülük, ene toprağymyza bolan söýgi, mertlik, agdybirlik, jebetlik bularyň ählisi jemlenen şahyr atamyzyň şol goşgularyna ýerine ýetirilýän aýdymlary ýaşlamyza öwredenmizde ýaşlarymyzda da bir watan söýjülük duýgusy, mertlik, agdybirlik, jebetlik ýaly duýgular oýanýa eger mümkin bolsa gepleşiňiziň şu ýerine akyldar şahyrymyzyň öwüt netihat beriji şygyrlaryna döredilen bir türkmen halk aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip bereýin. Baştyn Alipa.
Mäh Halipa sag bolun, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin sesiňiz mundan öýläkdi beletdi ýanglanmagyny arzu edýäs. Ogur Sultan, gepleşigimizi siz bilen dowam edeýäli. Sunat ýoluna gelişiňiz barada bir ilkinji halipalaryňyz barada Maýykuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny Hünär sapagyndan bilim alýaňyz. Şolar dogrusyny gepleşigimiz dowam edäýär. Sağ olun Kerven. Menim bagışçılık synawatyna çağalykdan höwes etdim. Ataş Sarif halipam, ilkinji halipam bolup durýar. Sonra Aşgabat şäher medeniýet müdirligine ikinji çağlar synawat mektebine okuwa girdim. O ýerde Kakamrat Şarif halipamny okudum. Milli bagışçılık synawatynyň inçe sirlerini öğrendim. Aýdym sada bolan höwesim meni Maýykuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky Daňatarawez wadynaky Türkmen Döwlet Ýürüte Satçylyk mektebine getirdi. O ýerde bir näçe malumlarda okudum, halipalardan bilim aldım. Sonra Maýykuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa girmek bagty meýesser etdi. Häzirki wagtda bagış hünäriniň 3-nji ýyl talyby bolup okuyan bu ýerde Halipa Mehri Hojaýewa aýdym sazyň inçe sirlerini öwredýär. Bir näçe halk aýdymlaryny, mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny, sazlaryny öwrenýär. Yurdumuzda geçirilýän bayramçylyk dawaralarda, ýagny Çarsana bagşy atly bäseşikde de halipamdan öwrenýän aýdymlarym bilen çykyş edýän. Mümkin bolsa gepleşiňiziň şu ýerine halipamdan öwrenen aýdymlaryň birini ýerine ýetirip beräýin. Başsyna. Yer gölkün insan belen
Biz yaşlara okumany öwrenmäge, hünärli, ilmli, bilimli bolmaga uly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdaryn. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmi damara waşyklary beslensin. Şu pursatdan peýdalanyp Milli Bahar bayramı bilen ähli türkmen halkymyzy, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzy tüýs ýüregimden mähirli gutlaýaryn. Sag bolun Oğul Sultan, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, sesiňiz mundan eýlekde belentde ýaňlanmagyny arzuw edýäs. Orhan Muhammed, gepleşigimizi siz bilen dowam edäýin. Sunwat ýolyna gelişiňiz barada, öz halypalaryňyz barada görüň beräsiňiz. Sag bolun Kerwan, meňem aýdym sagda bolan höwesim kiçilikden Aşgabat şäheriniň 7-nji çağalar sanat mektebine eltdi. Soňra bolsa Ahal vilayet ýürüýçi sazçylyk mektebine okuwa girdim. Sazçylyk mektebinde dutar saz uralyndan bilim aldym. Başçylyk sanatyna bolan höwesim Maýyqly adyndaky Türkmen konserwatoryýasyna başçylyk hünärini okuwa girdim. Häzirki wagtda başçylyk hünärini Mehri Halipadan bilim alýan. Başga da bir näçe halipalardan başçylyk sanatymyzyň inçe sırlaryny öwrenýän aýdymlarymyzy ýurdumyzda geçirilýän bayramçylyk dabaralaryny ýerine ýetirýän. Häzirki wagtda ýurdumyzda Milli Bahar bayramy dowam edýär. Milli Bahar bayramyna halipamyz bilen bilelikde täze aýdymlarymyz bilen sowgatly geldik. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Bad hava salamni Bad hava salamni hürlük cana yitir Minin ardı hıyalımni şol völme sana yitir Gözül yar bulsum nükür Almeylese kanım dükür Ağzı pisili şeker Dişleri dürdana yitir Ah yarım gel gülüm Meni uğrattı bu derde Yarıma olayım amin beni Livi şeker ağıqanda dişleri dürdana yitir Himradirler adımni Menin bu arzuda adımni Şam-ı seher peryadımni Hürlük cana yitir Ah yarım gel gülüm
Şamu seher feryadımni Şamu seher feryadımni hürlük cana yitir Ey Biz ýaşlara okumagy, öwrenmäne döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, tutjan tutumly işler elmide rowa jalsyn. Şeýle hem milli bahar bayramy bilen gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy bütün Türkmen halkyny tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Orhan Muhammed sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Sesiňiz mundan eýlekde belentde ýaňlanmagyny arzu edýär. Karası bir taraf nurane sözün kömüller gülledi heyecanı velli Gözün aydın ilgun bu tebe zaman Senin bekvidini peyda gelli Arkadağlı baryas aydın yollardan coşar bağışlarını sayrak dillerden Hainli uzak illerden görüşmene didar gelli Atıllan gelişine bugün takadi gözün dokunur yar kattı kamati Bereketin baktın baş alameti Akıllı yenede meydana geldi Ağdurmuştan diyardan gönlünü hoşlap Erkinlikten dinle yüzyan buloşlap Yayna halkım akbalından alkışlar Sever oğlum bilen şöhret eylli Yayna halkım akbalından alkışlar Sever oğlum bilen şöhret eylli Arkadağım bilen kuvvet eylli Näh Halipa Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bir kärdeşler arkalaşygynyň bir işçiň agdaty hökmünde talip ýaşlar bilen bir näçe işler geçirýäňiz. Şolar dogrusynda gepleşigimiz dowam edäýeli. Elbetden kärdeşler arkalaşygynyň işçiň agdaty hökmünde Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň talip ýaşlarynyň arasynda bir näçe edep terbiýe dogrusynda bir ýygnaklar geçirmek, gyýdgellerimiziň arasynda bir näçe bäsleşikler geçirmek hemde olaryň edepli, terbiýeli türkmen maşgalasyna mahsus bolan häsiýetler bilen terbiýelenmegine bir näçe işler alyp barýar. Mundan başga-da hemmämiz bilýäs, bir Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda şeýlede ýurdumyzda geçirilýän dürli bäsleşiklere, ýagny çalsana bagşy atly bäsleşige, şeýlede talip gözel atly bäsleşigine, umuman ähli geçirilýän bäsleşiklere de biz talip ýaşlarymyz taýýarlaýas. Munyň özü bolsa näme taliplarymyzyň elbetde öz hünärinden daşaran bir jemgyýetimize peýda getirjek raýatlar bolup ýetişmeklerine uly ýardam edýär.
gerektir yigide gel. Yıkılanna kollamağa gel gelen edek gerektir yigide gel. Nağay Gala sevleşmene gel gelen yer buğra detti laşmana. Arnamı filaşmağa gel gelen doğan gerektir yigide gel. Nağay Koçitler nesihatta gel gelen muhannetler parahatta. Göroglu ve ahiriyette gel gelen iman gerektir yigide gel. Nağay men nağay ah yarey Sağ olun Halipa, Bahtiyar Talip ýaşa şägirtleriniz bilen gepleşigimize gelip beren ajaýyp gürrüňligiňiz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sağ bolsundan bilaýdýas. Sesiňiz mundan öýläkde belentde ýanglanmagyny arzu edýäris. Mähri Halipa, Talip ýaşlara bir halipalyk etmeňizi, moňçylyk etmeňizi, alyp barýan işleriňizi üstünlikleri arzu edýäris. Anha kerwen senem Maýkuly Wadyna Türkmenlik konserwatoriýamyzyň başçylyk sunat kafedrasynyň talibi. Alym bilim alýan elbetde şunun ýaly ajaýyp halipalar ýoly bilen atly gepleşigini döredip halipa şägirtlik ýoly barada alyp barýan şunun ýaly asylly işiňde uly üstünlikler arzu edýäs. Elbetde näme biziň ýaşlarymyza yurdumuzda uly mümkinçilikler döredilip berilen şunun ýaly gepleşikleri döretmek, öz zehiniň açyk görkezmek dogrusyna ähli mümkinçilikler döredilip berilen, pursatdan peýdalanyp yetip gelen milli bahar bayramy bilen türkmen halkynyň milli lideri, mähriban hem gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy tüýsüreg bilen gutlaýan, gülgülaleklere beslenen bu bayramçylyk ähli mukaddes türkmen ojaklaryna arsgal döwlet bereket baht getirsin. Yurdumuzda hemişe toýlarymyz toýlarlaşsyn. Şol toýlarda aýdym sazymyzyň şadyan hem belent owazy ýanglanyp dursun. Bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri mähriban hem gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlar aman bolsun. Il ýurt bähwetli alyp barýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn.
mağaşığı selvi canım sende inme qarani Kumarala gözün o dökme yaşığı selvi canım sende inme qarani Sen menin padişahım tağtında vardır Qaranimek senin o bağıtında vardır Gülgün geyvin yarım o bağıtında vardır Selvi canım sende inme qarani Aşıklık etti halımı harap Ayrılık derdinden bağrımı kebap Lebbeydi gül yarıma uygul gül şerap Selvi canım sende inme qarani Aşık hemraydar o qaynayıp coşmalı Ataşı olmaz hayal lokma sevişmez Gülgün geyvin yarıma qara gelişmez Selvi canım sende inme qarani Selvin yadım sen geyme qarani Sabreyle zühdüğüm sabreyle zühdüğüm bağıtında vardır Ay selvi canım sende inme qarani Bize şular ýaly gepleşikleri döretmäge, Halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge, türkmeniň bagşylyk sunatyny ösdürmäge döretip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dağımyda, arka dağlı gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyzy aýdýas. Gahrman arka dağımyzyň, arka dağlı gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri ilmi dama rowaşyklara wetsensin. Mehriban ileşler şu pursatdan peýdalanyp milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni bilen gahrman arka dağımyzy, arka dağlı gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýarys. Bayramymyz gutly bolsun. Mehriban ileşler. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň bu gedek sanynam geçirip gutarýarys. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçak hoş, sag bolun.